Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bir musulman doğanmy sorapdyr. Gara çarşamba diýilýäni şowunny bila nazil bolýa, toý tutmaly, şowun öýden çykmaly diýen gurrunma. Şu gara çarşamba gün namaz okulýa, etiqad dogurmy diýip bir. Awala şunu bilmelki, İslamda teşe'um batyl ýani bir zady şuum bilmek we şu şuum bilip däni işinden galmaklyk batyl bir öňkü jahiliýetde bolan etiqad, ýani bir adam palanyň näs, palanyny bela welýär diýip däni etçe işinden galmaklyk, haýr iş bolsun, mubah iş bolsun, şu işlerden galmaklyk bir batyl, muny İslamyň içinde tamamy musulmanlar muttafaq we tamam ulamalar muttafaq, maňa hiç gurrun ýok. Hema inke meselen bela welýär çarşamba günüň safar aýyň ahyrky çarşamba günü, ýani muny nusus-y şer'i muny batyl etýär. Bäli bäzi nususlar barki her aýyň ahyrky çarşambasynda her çarşamba günü bela welýär diýe. Bu nususyň hemmesi kuffaryň hakynda, ýani ol aýa gelýär ki we ýewme nahsim mustamir diýe. Şu kuffaryň hakynda, ýani her ýerde, her riwayetde palança palan musibet gelýär diýilse, şu musibet ve palan şu güllerde şol kuffaryň hakynda, ýani musulmanlaryň hakynda hiç ýani bela we palança musibeti nazil bolýar diýen gurrun ýok. Hemme gülle özüne göre mübarek, hususen çarşamba günki ulamalyň öňde huty Mawran Nahryň, Buharaň we Samarkandyň ulamalary öňden hatda durusy Hawzawiň we durusy şer'iýetini çarşamba gün başlaýarmyşykda. Şol bir riwayet getirýärler ki Peygamber Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, her işi ki çarşamba başlasa ol bereketli bolup ol iş tükenmekligine sebep bolar, ýani ta ahyryna şeň gitmäne sebep bolar diýip riwayet getirilýär. Pes çarşamba gününe bela gelýär diýilýän gurrun kuffaryň hakynda, musulmanlaryň hakynda onja gurrun ýok. Şoň hatyrynda Peygamber Aleyhissalatu vesselamdan Imam Muslim riwayet etýär ki la adwa we la tiyarata we la hammata we la safara. Şu hadisteki we la safara diýen 3 tane tefsiri we meşhur bir tefsiri şu ki Peygamber Aleyhissalatu vesselamyň menzuri şowunna palança musibet gelýär we zaman jahiliýetde şowunna meselen çarşamba gününe safar aýyň safar aýda musibet gelýär we bela gelýär diýip etiqadlar barmyşyk. Peygamber Aleyhissalatu vesselam şol safar aýda bela we musibet gelýärligini näfi etjek bolup wala safara diýipdir. Hop, pes şun hakynda meselen ulamalar kan kitaplarda ýazypdyr, şu hadisiň şuruhatyna da barsaňyz gelýär ki meselen şol şu musibeti musulmanyň hakynda ýok. Indi bäzi meselen kepleva ki meselen bir palan weli meselen Jawahirul Hamisda Muhammed Gawsiyan adam aýdypdyr. Şowunna çarky safar aýyň ahyrky çarşamba günü palança bela gelýär diýipdir. Evvela bu öýri ol weliň öýri keşfiýaty we on keşfiýaty bu onwany delil we hujjeti şer'i bolmaýar. Eger bolsa da ol hiç wagt aýtmadyr musulmanlara ýa kafirlere. Ony pesbaw mahmele hamledip ony neýmeli ol kuffaryň hakynda diýmeli. Çon beýlik nusus haýy şer'i we riwayat we ahadis hemmesi şol kuffaryň hakyndadygyny bildirýär. Pes on aýtýan kefide musulmanlar diýip aýtmandyr. Ýöne pes şunu bilmeli ki safar aýda çarşamba günü palança bela gelýär diýen kep ulamalara göre dogry kep däl. We ýöne bir gurrun bar, o deşi ki meşayih-i sufiýe öňden awa şol safar aýyň çarşamba gününe bir namaz okuýarmyşdyklar. Neyinki musibet gelýär diýip şon kuffara gelýär diýip bula özleri meselen öyle şowun tesbih aýtmak we zikr aýtmaklygyny özüne iltizam edipdirler. Ýani bir güni ki şonna kuffara walaw bela we musibetde gelýär diýilse däni onda da şol meselen beýle ki meşayih-i sufiýe şowun azkarlar aýdyp tesbihat aýtmaly diýipdirler. Şoň hatynda bir namaz öz aralarynda we öz muridlerine buyurupdyrlar. Ki bu namaz sünnet däl, ya okuýsaň başga gullardan bir edafa artykmaçlygy ýok. Ýöne ulamalar öňden ki adat-ı sadatul adat diye, ýani ulukhan mujtehid ulukhan adamlaryň tutan adaty adatlan gawty diye şoň hatyrna
Allama Abdülhayy Leknevi rahmetullahi aleyh El-Atharul Merfu'a diyen kitabında şu namazın barasını gurrun etiye ve aytiye ki bu hop sünnet diýmeler, sünnet diýse ýa hata ve şeriatda badi de hata ýöne şu namazy okuýsa ýöne bir ibadet etdigi şoň ve beýle kullerden bir edafa sogaby ýok. Ýöne hop öňkü meşaýyhly okuýt diýip okuýsa okuýamaly. Emma inke meselem ýanky etiqadiýaty bolup bir hawam falan musibet gelýär, falan zat bolýar, men işden galmaly ýa toý tutmaly, bulan hemmesi İslam bilen hemmesini batyl etýär agaýdy.